Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Musulman dogonlarımız soraptırlar. Talipler bilen pul jemlap qurbanlyk kessek bolýarmy diýipdirler. Bu soraga jogap hökmünde bilmeldadymyz musulman dogonlar. Birinji bilen Hanefi mezhebine göre qurbanlykda canly qurban etmekliň hökmü wajipdir. İkinci bilmeldadymyz kimin boynuna wajip? Diýilýär, bir kişiniň zerur bolan zatlaryndan daşgary, yani ünsörün zerur bolan zatlaryndan daşgary. Zerur bolan zatlary näme? Yani öýünden, öý goşundan, iýjeginden, geýjeginden daşgary 85 gram altyny ýa-da şoňa ýetjek pulu bar bolsa, şol kişi qurbanlyk kesmek wajip bolýar diýilýär. Diýmek musulman doganlar, şu aýdylanlardan nämäni öwrenýäris? Eger bir kişi zerur zatlaryndan daşgary 85 gram altyny ýa-da şoňa ýetjek pulu eýe bolmasa, ol kişi canly qurban etmeklik boynuna düşmeýär. Bu birincisi. İkinci ýagdaý, goýun ýaly kiçi canlyda şärik bolmak bolmaýar. Mysal üçin, iki kişi bir goýun alyp qurbanlyk edel diýseler, ýarsyny sen töle, ýarsyny men töläýin diýse, ol qurbanlyk yerine geçmeýär. Çünkü musulman doganlar şeriatda sygyr we düýe ýaly uly canlyda 7 kişi açanly şärik bolmagy ruhsat berilýär. Emma goýun ýa-da geçini bir kişi qurban etmeliler. Goýunyna geçide şäriklige ruhsat berilmeýär. Diýmek musulman doganlar ýagdaýy bolmaýan kişi talip bolsun ýa-da başgasy bolsun qurbanlyk düşmeýär. Düşäýän ýagdaýynda da kiçi canlyda pul goşup şärik bolmak bolmaýar. Qurbanlykda şärik bolmak diňe musulman doganlar uly canlyda ruhsat berilýär. Emma bir talip diýse, okuyanam, işleýänem, sowda edýän, we asyl zerur bolan zatlarymdan daşgary 85 gram altyn ýa-da şoňa ýetjek pulum bar diýse, onuň boynuna musulman doganlar qurbanlyk wajip bolýar. Ya bir goýun ya geçi qurban etmeli, ýa-da boynuna qurbanlyk düşýän kişiler bilen şärik bolup uly canlyny qurban etmeli. Ýok, meniň ýagdaýym ýetýär diýse, qurbanlyk etjek kişi ýeke başyna da uly canlyny qurban edip bilýär. Uly canlyda hökmen şärik bolmaly diýen şerti ýok musulman doganlar. Indi soran doganlarymyza nesihat hökmünde qurbanlyk ýaly ibadata, howaslarynyň bar bolmagy gaty gowzat musulman doganlar. İnşallah Allah Taala işlerini ugurna eder, qurbanlygym keserler. Emma qurbanlyk kesip bilmeýäris diýip gynanmaly däl. Qurban bayramy musulman doganlar, musulmanlaryň hemmäňiziň bilşiňiz ýaly iki bayramyndan biridir, iki uly bayramyndan biridir. Bir Ramazan bayramy, bir Qurban bayramy. Bu İslamyň şygarlaryndan. Şonuň üçin musulman doganlar qurban edip bilmeseňiz, näme etmeli? Doganlar, dowasýarlar bilen üýüşüp bayram namazyna gitmeli. Bayram namazyny sypdyrmaly däl. Ondan sonra öz aralaryna bayramlaşyp, ziyaretlaşyp, didarlaşyp, bir saçakda üýüşüp, agzybir bolup, gowy peýdaly gurrunlar etmeli. Öz ara wagt nasihat etmeli, nasihatlaşmaly musulmanlar. Ne bular? Sogaply işler, Allah Taalaň söýýän we razy bolýan amallar musulman doganlar. Hem sogap gazanarlar, şeýseler, hem agzybirlikleri, doganlyklary berkar. Şonuň üçin şu hili peýdaly we sogaply işlerden hem ýyza galmaly musulman doganlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin.